Arkaýyn geler, sport bilen meşgul bolýar, tans bilen meşgul bolýarlar, suwda ýüzmekmi, okamak, şaşka, kümüş, küşt, hemme zatlar bilen tans, aýdym-saz, hemmesini getirdik. Men geçen ýylam gowy edip dynç aldym. Aňarda uly howdan bar, kompýuterler bar, surat çekdirýärler. Üç aý jogap bolýar-a. Lägir diýdi, ýene diýdi, şo zatlar ýok. Hiç hili dynç alyş mümkinçiligini berenoklar. Öz öýlerinde dynç alýarlar. Putýowka aljak bolsak ine täze puldan 600 manat tölemeli bolýa. Ine häzir eşik almaly diýýä oňa üç ylaý eşik almaly diýýä. Oň öz aljak eşigiňem ýaranok. Onuň şo sebäplem ine özleri berýä şul eşigi geýmeli diýýä oňam bahasy şonça bolýa onsoň kolhozça hiç hileki mümkinçilik bolman ýagdaýy ýok bolýa. Onsoň şo sebäpden gidibilenoklar. Kolhozçyň çagasy gitmän güýji ýeteniňki gitýä hojaýynyňky gitýä. Ine häzir şo git gidibilmeýänligi sebäpli ine öz okuw eşiklerini gazanjak bolup çagajyklarymyz oň işini eden bolýar, muň işini eden bolýar, şeýdip pul gazanyp özlerine tomus kanikulynda şon ýalaky bolýar. Hawa otaga gitýärler, mal bakýarlar, iliň mellegini işleýärler, şoňa pul berýär diýip höwes edip şoňa gitýärler-de. Waý, elbetde, telewizorda görüp höwes etýärler-dä. Waý, bizem gidäýsek, waý, bizem gidäýsek diýip, şon ýaly höwes etýär, on ýagdaýyň bolmasa peýdasy ýok, ine.